Anyk göz ýetirdim şu hakykata. Onu hemmelere aýdýaryn ine. Beýikligi hakda söz açylanna dutar janly diýilýändir türkmene. Elbetde Gahrman arkadamyzyň parahatçylyk sady, dostluk, doganlyk sadatly ajaýyp eserine dutara bagyşlanan goşgysyna bu setirler türkmeniň dutar janlydygyny, dutar söýür, bagşy söýür halkdygyny, ýyly döwletgeler bolsa bagşy bilen odan ýeler diýen atalar sözlerinden aňmak bolýar. Mehriban watandaşlar, biz Aşgabat teleýälimiň döredejlik topary bilen, Gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen UNESCO-nyň adamzadyň maddedäl meden mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna girdilen dutar ýasamak denetçiligi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sunugaty boýunça türkmen bagçylyk sunugatynyň taryhyna ullakan iz galyran meşhur bagçy sazanlalarymyzyň ömri döredejiligi barada sizi tanış etmekligimizde dowam edýär. Mehriban watandaşlar, biz häzirki wagtda paýtagtymyz Aşgabat şäherinde ýaşaýan Türkmenistanyň halk artisti, meşhur kompozitor, sazanna hem bagşy, hem dutarçy, hem gyjakçy bolan Pürli Sariýewiň ogly Şahmuhammed Sariýewiň döwletli ojagyna mehmançylykda. Halipa bizi mehman alanyňyz üçin size köp sag bolsun aýdýar. Elbetde mehriban watandaşlar, Halipa bagşy Pürli Sariýewiň ogly Şahmuhammed Sariýew häzirki wagtda Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutyna dosent texnika ilimläriniň kandidaty bolup zähmet çekýär. Ine Şahmuhammed Halipa, ine bizem size bu mehmançylykda bolmak bilen 1900-nji ýylda Ahal welaýatynyň Behirden etrawynyň Bamy owasyna dünýä inen Türkmen bagçylyk sunugatynyň taryhyna ullakan iz galyran Türkmenistanyň halk artisti Pürli Sariýew barada söhbetdeş bolmak üçin geldik. Elbetde Halipa şäherlik ýoluny dowamaty öwren Gahrman arkadamyz ähli babatda milli mirasymyza üns berýär, milli mirasymyz dünýä çykarýar. Munyň aýdyň misalyny dutar ýasamak denetçiligi, dutarda saz çalmak we bagçylyk sunugatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedäl meden mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanawyna girilmegine de aýdyň göz ýetirmek bolýar. Ine siz Halipa alim hem molim, ine öz döwleti ojagyňyzyň törüne bolsa, öz kakaňyz Pürli Sariýewiň öz eline çalan Pürli Sariýewiň naşly dutary adyny alan, naşly dutaryny gymmatly miras hökmünde saklaýaňyz. Ine siz bilen söhbetdeşlige Pürli Sariýewiň ömri döredejiligi bilen tanış bolmakdan başlaýsak. Bizim kakaňyz Türkmenistanyň halk artisti, kompozitor, ustad, dutarçy hem gyjakçy Pürli Sariýew Behirden etrawynyň Bamy owasyna 1900-nji ýylyň 17-nji oktyabr dünýä ýyly. Sazanlar maşgalasynda. Onuň kakasy meşhur sary bagşy Türkmenistanyň ähli künçeginde sanadan bar. Saz älimine ýaşlykdan baş goşuwgyrya, öwrenýär. Bir gerek radioda saz berileni dinläp durkap, kakamyz agam meni dinläp durkam Viktor aýtdy sazyň adyny. Gandu şekerli. Sonra kakamyz aýtdy. Menin ilkinji öwrenen sazymdyr şu diýdi. 5 ýaşymda öwrenipdim diýdi. Özüm şu seredip o nähil, bu nähil diýip perde basmany öwrenmän şu
birden de kuyma kursak, zihini bilen şeyle, aran şahırlıklar katı zihini kurnasan, yuruk 50 ürünü esas çalmani, birinci halifası atamız Sarıbaşı olan. Ondan Sarıbaşı toyu adı gidenine eyyem yetkinecek çağında da Hocabam Şan Mehmet Allah Nuroğlu'nun ürünüye. Son halifası atamın Ferdimizin halifası meşhur Kelbakşı olan. Özkantlı Allah verdi ay doğdu oğlu. O ağamızın şu oran hakımı aydışına göre Türkmen sağlığın Mozart'ı olan. Baranlı sağlığı ertersen yine halifi şey son gelsen diye köşekli diyor Türkiye koyverir diye. Yani şu eseri şeyi ulu edip. Şumat köp eserler çalanlarında halk sağlığı yine kepteri, uçurulmayan şu sağlığı Kelbakşı'nın dörden sağlığı. Onun atamın öyüne Rus alimi, kompozitör Viktor Aleksandrovich Uspensky geliyor, mihmançılık. Türkmenistan'ın ehli küncüklerindeki yaşayan, sağ dövrediyen, şalayan, başı sağdanlar vardı, maglumat alıp şu 250 da kolay maglumat yığınaptır. Kimden öğrendi, dövreden sağlarda şeyli. Şunu sotak alıp gelen Muhammed Murat Nepesli ve Dilmaç yanında olan yaşlıların aydışına göre öyle yaşadıptır diye Uspensky. Ne için beni başka şüyürük getirmedin deyiptir. Buyur, sağ aleminin yatan hazinesi ekenleyiptir. Hem sağ uğrundan hem maglumat uğrundan köp saati bilip eşitip sotaydı 10 gün bolya var. Birinci kitaba çıkya giyimlen yayran Türkmenski muzika diyorlar. Uspensky Belyayev. Şu kitabında da sonunda bir Sara Tanrı'nın şahsiyeti vardı ya nıhtaf geçiyor. Tesisiyle şahsiyet diye şol öyle dördücülüğün ne diye Türkmen sağlığının 5 akımının önünde cimlep şunu aydın sağlığını ulanyan eken 5 uğrunam deyiptir. Endi bir aytmalı zat men günürtan sağlığı dinleyen hükman aydın sağlığı dutar çalar tersini koyuyan vegenyan aydıma da dutarda ösüp giden. Şu yerde yürekli bir sağ olsun aydasım geliyor hormatly prezidentimize şu bakışçılığa dutara giyin yol açtı. Bu insanın faaliyeti şey. Şah Muhammed Halife özüm Kahramanlar Qadamyzyň ýyla döwlet geler bolsa atly ajaýyp eserini türlü sary ifarada şeýle maglumatlar berilýär. Meşhur Sary Bagşynyň ulagly dutar dyrgyjaga deň derejede edberlik bilen erkeden ussat mukamçy kompozitor hemde görnükli halife türlü sary diýip belleýär. Özüm oň ýörüte suratynam ol ýerde getirýär Kahramanlar Qadamyz. Ine hormat prezidentimiziň tagallasy bilen bugün bagçylyk ýol dünýä çykýar. Kahramanlar Qadamyzyň tagallasy bilen türkmen dutarynyň owazy parahatçylyk mukam bolup bütün zeminine ýanglanýar. Şah Muhammed Halife sizem 80 ýaş arka atypsyňyz. Ine özüm Pürli Saryýewiň ogly bolmak bilen ine ataňyzam Sary Bagşy. Ine Sary Bagşynyň dowamatyny ýoluny dowam etdiren Pürli Saryýew. Ine Pürli Saryýewiň izini siz dowam etdirýäňiz. Ine şu ýerde ataňyz Sary Bagşy barada aýtsaňyz, olar näçe dogan bolupdyrlar? Atamyzyň kakasy Garry Purlata diýär, Purly eken ady. O da bir sazandasy dutar bar eken, dutar çalýan ekeni. Şoň maşgalasynda 4 ogul 2 gyýyr bolýar. Ulusam Sary Bagşy on hakykady Hoca Muhammed Pürli ogly. Ýöne il arasynda Sary Bagşy ady bilen tanadan çağa kadiýalar Sarıcı kalpacığı var eken sarıcam diýip zihini bu işlisisi ir ayan bolupdyr, şeýle belli bolupdyr. Onda Sary halifanyň uly ogly Pürli Sary. Owa. Pürli Sary näçe san dogan bolupdyr halifa? 3 ogly bolan. Owa, ulusy däldimiz Pürli Saryýew, ortancı ogly Oraz Sary Türkmenistanyň atgyna artist, meşhur gyzykçy Oraz Kakam. Kiçilerim Nuru Kakam, Nuru Saryýew. Şol Moskwanyň Çaykovski adyny götürýän konserwatoriýasyny 1941-nji ýylda 22-nji iýunda tamamlaýar. Döwretçiligi gatysad ekeni 12 ýaşynda Sary atam aradan çykany başlap saz ýazypdyr. Dädimiň sazy, Pürli Saryýewiň başlanan ýazýan gyzakda ýeten saz şu döwreden birinji saz eseri bolmaly şol.
Onu şu bağışlanya diyen at bilen saadetlerinin bardygyny nazarda tutup onu Nur Sarif'in 12 ýaşynda öz atasına bağışlanan saadetlerine pioner dip at O beripdir. da başlanýar diýýän bar da başlanýar, sar başlanan diýipdir. Gelin pioner da aýlana, şu pioner ady bilen tanalýar. Köp nime ýerine ýetýär. Bizim ýegenimiz Annegeli Jülgaýew Türkmenistanyň halk artisti şonu gat ustatlyk bilen ýerine ýetirýärdi. Görýäňizmi edibiyleşlerine Pürli Sarif'in oğlu Şah Muhammed Sarif'den şu maglumatları esmek ören yakımlı. Elbette Pürli Sarif'in özünün en ulu perdent bolmagy. Onun akasy Sary Bagşam en ulu perdent bolupdyr. Bagşy sadanalaryň nebereleri bolup durýaňyz. Ine görýäňizmi 5 ýaşyndan başlap Pürli Sarif şu eline dutar alıp şu en kıyın aydımlardan, en kıyın notalardan durýan sazlary, aydımları yerine getirmeklige çalışanlygyna Şah Muhammed Halipa gurrun berýär. Elbette Şah Muhammed Halipa şu Pürli Sarif'in dutarynyň bir aýratynlygy barada aýdyp berýärsiňiz. Pürli Sarif'in naşly dutary diýip adalda halkymyzyň arasynda. Dutar öýüňe toý dilermisin diýär halkymyz. Dutarly öý toýly öý, dutarly öý ırsgally öý sebäbi dutar türkmen halkynyň bir maşgalasynyň aýrylmaz bir bölegine öwrüli. Durmuşynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar türkmen dutary. Türkmen dutarynyň bar öýünde ırsgal bolýar, döwlet bolýar, bereket bolýar, aýdym saz bolýar, şatlyk şowkun bolýar. Pürli Saryň naşly dutary barada söhbetimiz dowam edäýsek. İş yerimde kafedrada bir muallima gelinimiz sorady. Tanış gelin aýdypdyr, meni dutar ustasynyň awtygy diýipdir, adyny tutdy, şeýle atarat. Meni eşme kim bolan diýip menden sorady. Dutar ustalaryny kimi tanýaňyz diýip sorady. Men aýtdym bilýänjämi, Pürli Urçuk diýen bir dutar ustasy bolan, meşhur. O arada makalada çykdy, edebiyat sungatda. Onuň dutarçy Türkmenistanyň atalanan artisti belli uğurluyum, ussadym ekeni, ustaçylyk senetden başga ýan eken, şo da dutar ýasar eken, belli uğurlyň dutar diýen. Soň ustalar bardy bir dokumental kinoda adyny görkezli Bayram Hoca Muhammed diýilýär, hemem gyjaksy Saparly Işanguliýew. Oğlun agyny ýol dowam edýär, dutar gyjakdan ustaçylyk edýär. O da atgalan artist gyjaksy. Her işini ýatlap durlar, sag bolsaňlar, dädimizem, atamyzam ağalarımızdan ýatlýarlar, makaly ýazýarlar, radioda gepleşik berýärler, telewizionyada, kardeşler var ya, ýakynda bir aýdy, atam arada o gepleşik berilirdi, dolu radioda beripdirler. Ine-de Edebiyat Sungat gazetynyň 4-nji fevralda çykan 4-nji fevralda atam Sarıbaşlarda o makaly ýazypdyrlar. Döredijiligi sağlığınlarlığı vardı derler, açsınarlığı vardı yanıttırlar. Osu gudurutun mahiri deyiptir makamanadı. Bu yerde Sary Bagşy barada şeýle sözler getirilipdir. Yani bizim sadymyz bir börüňüllep ýatan akabadyr. Kesbiňe jür bolmasaň, şol akabadan agyz suwam ýetmez. Çyn sadana bir heňi dünýäniň bar nepinden eý görýänler. Pespäl bolun. Islegli yerine zehiniňizi paýlaşyň. Sarpaňyz artar diýip Sary Bagşynyň sözlerini getiripdirler. 2020-nji ýylyň 2-nji oktýabryndan Pürli Saryň 120 ýyllyk jubileýde barasy geçirildi. Menem şagyrda Bagşylar, sadanlar çykyş etdiler. O geçdi şonda. Ondan başga 2021-nji ýylyň 23-nji noýabrynda geçdi. Sary Bagşyň dowlunyň 150 ýyl bagşlanan dabara geçirildi. Orhan Saryň dowlunyň 105 ýylyna bagşlandy. Sary Bagşy näçinji ýylda dowlupdyr? 1871-nji ýylda dowlan. Dünýädenem 5-nji mart 1934-nji ýylda. Şah Muhammed Halipa Gahrman Kydamyzyň ýyly döwletgeler borsatly ajaýyp eserini Pürli Saryfyň aýdym sazlaryny dinleýäni barada şeýle sözleri getirýär. Biziň saz sungatymyzda Halipanyň hormatyna eser döretmek destury has giňişleýän ýaýranlaryna Pürli Saryfyň eserlerini giňişleýän dinleýänini belleýär. Şol bir sany Pürli Saryf özüniň bagşlanýan ilkinji eserini kakasyna meşhur Sary
bagşa başlanýany, ora sarif bolsa agatynyň hatyrysyna ýatlama diýen ajaýyp heňi döredönligini aýdyp geçýär. Elbetde gahrman arkadagymyzyň ýatlamalaryna aýratyn uly orun eýeleýän türlü sarifyň bir dutar bilen tanşylyk. Elbetde bu dutary edidileşer näşeýle naşly dutar. Onuň näşeýle ähli daşdöwragy naşlanan ak hemde gyzyl renkler bilen ören owadan onuň sapy bolsa boydan başa şeýle pişme şekline, romb şeklinäki naşlar bilen naşlanan onuň ýokarsyna bolsa tegelek görnüşli naşlar yerleşdirilen. Elbetde ören täsin dutar şol dutara şony ulanın başylan sadanlalan ruhy syňýar. Şu dutar eline alanda da pürlü sarifin meşhur Türkmenistan'ın halk artisti, meşhur bagşy kompozitoryň ruhy siňenligi duymak bolýar. Ören täsirli, onu elinde saklamağa mehriban vatandaşlar elbette pürlü sarifin şeýle naşy dutaryny synlamak onuň 80 ýaşy arkatan ogly Şah Muhammed Sarifin döwletli ojagyna mümkinçilik tapýar. Bu ojakda pürlü sarifin bu ajaýyp owadan şekilli dutary bu ojagyň gymmatly miras hökmüne saklanýar. Atadan ogla miras halan ajaýyp eserler. Yine bu dutarın Sar atamyzyň meşhur Sar başynyň dutary bizim başgalarymyzda saklanıp gelýär. Her bir bagşylar öz dutarlaryna öz nişanlaryny goýupdyrlar diýilýär halkyň arasynda. Pürlü sarifin dutaryna gyzyl bilen ak naşlar ba bolsa, bu ýerde bolsa dutaryň çyzyklaryny tapawutlanýan ak hemde ýaşyl naşlaryň bardygyny görmek bolýar. Onuň dutardaky nişany bilen hem tanış edäýseňiz Şah Muhammed Halip. İki sany sanat aşıgy, sanatşynas geldi. Bu dutary seýredenden aýtdy. Pürlü gurçuň dutary şu diýdi. 1 milyon şonu diýdi. Indi menim bilýän şonu sizler aýtdym. Onu ussat dutar ussasy pürlü gurçuň ýasan dutary edidileşer. Onuň ähli ýerini göreninde de gadymlygy, şeýle iňçeligini duymak bolýar. Bu ýerde de bir kijijek nişanjagas bar eken. Ýaşyl hemde ak renkler bilen naşlanan şekiller yerleşdirilen bu ajaýyp owadan dutar pürlü gurçuk ussanyň ýasan dutary. Şah Muhammed muallim 5 ýaşynda sizin kakyňyz pürlü sarifyň bir saat çalyp başlanýany bellediňiz. Elbetde bu sunugat maşgalasyna bir adaty, kada diýsegem ýalňyşmar. Sebäbi bagşy sadanalan maşgalasy, bagşy sadanalan neberesi. Pürlü sarifyň kakasy sary bagşy. Onun pürlü sary öwrenýär. Pürlü saryňam çağalary elbetde bugun perdentleri siz gahrman arkadagly döwletli diýarymyzda muallimçilik kärine alyp barýaňyz. Eýse mene şu peder-pendi diýilýän bir ýörelige bar biziň halkymyzda. Pederiň öz ataň wesiýeti bilen, pendi bilen watan ogullary ýetişýär. Şu türkmen taryhyna, sazçylyk sunugatyna ulakan ýyzgalyran meşhur bagşynyň ogly bolmak, onu da gahrman arkadagly döwletli diýarymyzda zähmet çekip watanyň ösüşlerine münasip sallamly goşandygyňyzy goşmak ulakan bagtdan paýly bolmak bolup durýar. Elbetde sizem şu öz pederiňiz bolan pürlü sarifyň size beren wesiýetleri, öwütleri barada aýtsaňyz şol bir sana pürlaga halipa diňe bir bagşçylyk ýoluny alyp barman daşyndan nähile bir işler bilen meşgul bolanlyklaryny haýsy hünärleri aýratyn gowaryp bir ýöredönligini alyp baranlygyny ýyleşlerimize ýetiräýseňiz. 1928-nji ýyllar çakylyp gelýär. Atamy Aşgabatda çagyrýarlar. Şu ýerde Türkmenistan ähli günjeklerini baş sadanlar jemläp, şuýda sanatçylyk, filarmoniýa döredilýär. Şular ýaly sanatçylyk tehnikumi bilýär, bagşyçylyk topary döredilýär. Şunda ýol başy gerek şolara. Ondan meşhur sadanlar Täş Mehmet Sulhan Guliýew, Çar Täş Mehmediň kaky, Milli Täş Murad bar bolýar. Nädimi olardan köp ýaş bolan soň
türlü sen yol başlayıptırlar. Sen ikisinden başarayan deyiptirler, ikisinden başın çıkıya deyiptirler. Hudaý berdi durdyýym. Bir ulu makalası vardı. Şunda sal äliminin hükmü ruhani deyip yazılı. Şol idenizim o ustatları dışarıya deyip şuraya yarıp fikir var şu tayda. Onu filarmoniyada şalya, sağlıklar ansamblinde yol başılık ediyor. 1939 yılda Türkmenistan'ın Atgalan'ın artisti hormatly at berilýär. Soňra saz dowam edýär. 1944 yılda da Türkmenistan halk artisti şeýle hormatly at takylýar. Bu dörenin sazlarından men ýa başlanýar diýdik. Ondan başga da meşhur sazlar, şatlyk, joşkun, şehirde Summar diye, yeni de köp sazlar dörede. Sizin qaqaňyzyň ýani Pürli Sarypyň öz esasy şu bagçylyk kärinden daşary meşgul bolan, gyzyklanyp gowaryp meşgul bolan hünärler barada aýdyp beräýsiňiz. Atamam, därdimizem şeýle bir göýnüme gelýän maglumatlary, rowayatlary, dana sözleri bilip şeýle halka gurun berdiler. Aýratyn bir häsiýet diýen ýaly. Ondan başga da kuş oýnayan ustatlar oýnardy. Atamam bu oýnar ekeni, därdimizem gaty ökde oýnap, bir näçe bäsleşikler gatnaşyp ýeňi ýola gaty ustatlar oýnardy. Men bilýän bu üçlü kuşçular dünýäniň çempionu bir aýal maşgala Vera Bykova Aşgabatda gelýär. Kuşdy ökde oýnayan başlananlar bardy. Men bilýän Şaroýda gaty kuşlar eken. Bıjakçy Şaroýda. Bu paýhas oýuny da kuşdy oýny. Şo paýhas oýunynam daşyndan meşgul bolupdyr. Bir malyny alypdyr ýa-ki dünýäniň çempionu Vera Bykova kızardy diýär ýa-ki aýal kızaryp şeýle utulup otirdi diýär. Ondan alaty türli diýäň bilmedik seram bir malyny berdim diýär aldy da soň renki ýerine bardy diýip şeýler beripdir da şeýler. Onu hem bagçylyk ýolyny, sazçylyk ýolyny dowam etdirmek bilen birlikde utgoşukly hem kuşdy oýuny oýnapdyr. Usat kuşçy eken. Elbetde Pürli Sarypyň bir taryhy bilen ömrü döredijiligi bilen tanış bolmak ören gyzykly. Ine bu ýerde Pürli Sarypy degişli bolan fotosuratlar bar. Ine bular babatda tanış etdiňiz. 1960-njy ýylda ýurt boýunça gaty dawarly därdimizin doğulan 60 ýylyny belliýärler. Dürli jemgyýetçilik, dörejilik guramalaryndan sowgat berýärler. Daňatary göz. Bu suratda atam Aýdym Saz edýär, därdimizem gözel çalyp berýär şaýda. Ne bu ýerde Pürli Saryp amma Sary bagşanma. Sary bagşy berdi, otyr Pürli Sary berdi. Köp sağ olun. Indi şu peder pendi barada dolanyp gelsek, ýagny qaqaňyzyň size beren öwütleri, ünnewleri bardyr, sargytlar bardyr. Terbiye meselesindäki alyp baran işler bardyr. Şu barada gykgaça beýan etseňiz. Bir kärdiş sorady. Qaqaň sizi näýil terbiýelerdi diýdi. Men biraz pikir etdim-de öýle göreli diňläp gerekeni alardım. Öz hereketleri bilen, edim galymy bilen, görüm görellesi bilen terbiýeläpdir. Mehriban watandaşlar türkmen saz sungatynyň taryhyny aýratyn uly ýyzgallaran Türkmenistanyň halk artisti, mukamçy kompozitor Pürli Sarypyň ogly Şahmuhammed Saryp. Ine onun atasy bolsa Sary bagşy. Elbetde bu bagşy sadanalaryň neberesine olaryň taryh bilen, ömrü döredijiligi bilen tanış bolup otyr. Ne häzirki wagtda halkyň arkadaly zamanasy ýylyna gahrman arkadaly döwletde diýarymyzda watanyň ösüşlerine öz salamly goşanyny goşup gelýän, ýaşlary watançylyk ruhyna terbiýelep gelýän tehnika alymlaryň kandidaty, doçent Türkmen Döwlet Binaýarlyk Guruluş Institutynyň uly muallimi Şahmuhammed Saryp biz köp sag bolsun aýdýat beren gurulmalarynız üçin mundan emelek alyp barýan asyrly käriňizde üstünlikleň ýaran bolmagyny arzu edýär. Goý halkyň arkadaly zamanasy ýylyna biziň gahrman arkadaly döwletde diýarymyzda Türkmen dutarynyň owaz zemine parahatçylyk mukamy bolup ýanglansyn, her bir günüňiz toýdan ýetirsin. Hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Ömrü yok bolsun. İyi ýurt berýän alyp barýan işleri elmeden rowaç bolsun. Mundan emelek o joňyzda Türkmen dutarynyň owazy belenten ýanglansyn, toýdan ýetirsin. Köp sag bolun Şahmuhammed Halipa. Sag bolun.